Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyda baky tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäläşýär. Şun hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyň Parahat 7 ýaşaýyş toplamda ýerleşen Hedreti Umar meçidine Kakasy Melkul Berdimuhammedowyň 40 sadakatyn berdi. Hormatly prezidentimiz Mehriban Kakasy Melkul Berdimuhammedowyň 40 sadakatyny bermek üçin paýtagtymyň Parahat 7 ýaşaýyş toplamda ýerleşen Hedreti Umar meçidine geldi. Bu ýerde Hedreti Umar meçidine Türkmenistanyň müftisi öten geçen ata-babalarymyzy ýatlap, hususanna arkada prezidentimiziň Mehriban kıblasy Melkul aganyň hatirasyna aýat okudy we merhumyň jaýynyň cennet, ruhunyň şat bolmagyny biýik bir bardan dile getdi. Paýgasy pederlerimiziň mukaddes ýürelgilerine laýyklykda öten geçenleri ýatlap, olaryň ruhuna aýat doga kılmagy, tadaka bermek halkymyzyň asly däwine urly. Melkul Berdimuhammedow tutuş ömrüni halkyna, Mehriban watanyna bagşlady. Onun insanperwerligi, bilint adamkärçiligi hemmeler üçin nusgalykdyr. Melkul aganyň bitiren hyzmatlary milletimiz ýaş nesiller üçin görelli mektebine urly. Okulan aýat dogalardan soňra hormatly prezidentimiz Kakasy Melkul aganyň 40 sadakasyny berdi. Assalamu alaikum ezi vatandaşlar, hormatly adamlar. Bugün Kakasy 40-yna gatnaşan üçin siziň hemmeňize taňa ýakasyna aýdýar. Toýuňyz aýsyn. Kakasy ýatan ýeri ýakdy, jaýy cennet bolur. Hormatly adamlar, ýa-da Türkmenistanyň müftisi teberek çykyp berdi. Türkmenistanyň müftisi teberek çykyp, Mehriban arkadagymyň kıblasy Melkul aganyň hatirasyna berýän sadakasynyň kabul bolmagyny, merhumyň ýatan ýeriniň ýagty, ruhunyň şat bolmagyny dile getdi. آمين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Ey Allah'ım, ulu sawap iş olan, ata-öňündäk oğulluk borçuny bir kenti berzaýdyp, bütün Türkmen halkymyza görelli bolup, öz başly millet täsirlerinde hem-de dini ýollarynda erip, öten geçelerinde aýat dualaryny ýatlap, olaryň imanlaryny şad eden Qarastady we baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň belet mertebeli prezidenti, ýylgyň alkyşyna munasip bolan gahrmany, hormatly ýaşlymyz, hormatly Hazar Hydamyz, Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň jany sag başydyk ömrü uzak ýurt atuda kalyp barahat bolup, özüňden hemişe görünmez beladan beterden, howpdan, hatardan aman saklap, ýurt bahil alyp barýan işlerinde rowaj eyle. Ey Allah'ım, ýyl bolsun, gelim gidimli ýerinde öwürlen. Bu mukaddes meçitde hormat Hazar Hydamyň pederini atlap berýän sadakalaryndan okalan aýat dualaryny hatırlanan saatlar başladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem asabynyň ilmiz, ýurdumyz, watanymyz üçin şerin janlaryny pida eden şeýhitlerdir gerçekleriň, ärleriň, pirleriň, ulemalaryň, ähli Muhammed ümmetynyň hususan Hazar Hydamyň kıblasy, özüniň beýik işleri, belent adam käçiligi, nusgaw görüllesi, watan tejrübelerini tananan Mukaddes Ramazan ayında Allah Taala rahmetine kavuşan ýetiler ýaşymyz Berdimuhammed oğlu Melkul aganyň ruhlaryny başladyk. Oýlaryň ýatan ýerleri ýaty, jaýlary cennet we ruhlary şat bolup, imanlary hemra bolsun. Ey Allah'ım, ata watanymyzyň merdana we wepal oğlu Melkul aganyň ýerine galan ähli oğul gyýlaryna, aty sowuklaryň sabr kanat iki dünýä agry ersal bereketini teýelep, olaryň da görjeklerini gowul eýlep. Ey Allah'ım, Hazar Hydamyň döwletli ozanyny hemije toý diýip gatnaşmakda netip eýle. Ey Allah'ım, bu mukaddes Hedreti Umar meçidine Hazar Hydamyň berýän sadakalaryň hormatyna, halk bilen jem bolup edilýän dua dilelen hormatyna, okulan aýat kelamlaryň hormatyna, goý hemişe Türkmen halkymyz azyr, watanymyz parahat, asmanymyz arasda Hazar Hydamyň Türkmen halkynyň batyny hemişe belent bas aman bolup, ýylyp tählal paran işler rowaj bolup, ýylymy dasuda ýurdum parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, taşaklaryň artgaly döwletleýle. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات آمين يا رب العالمين.
Soňra Mäl Kulaganyň 40 sadakatyna gatnaşanlara tagam çekildi. Watanyň wepaly ogly, beýik insan, rehmet söýerligiň, öz halkyna, watanyňa ak yürekden hyzmat etmegiň gurully mektebine girilen Mäl Kulaganyň manyly ömri halkymyz aýratynda ýaş nesiller üçin nusgulukdyr. Hormatly adamlar, inne bolsa Türkmenistanyň müftisi ayet tüwür edip bersin. Türkmenistanyň müftisi ayet tüwür okap, Hacı arkadağımyzyň kıblası Mäl Kulaganyň hatirasyna beren sadakatynyň büyük bir waryň dergäkinde kabul bolmagyny dileg etdi. Soňra arkada prezidentimiz sadaka gatnaşylara gildenip şeýle diýdi. Hormatly adamlar, hakymy ýatlap, doga dileg etdiňiz, okan ayetleriniz eden hem doga dilegleriniz kabul bolsun. Hine bir käse çay için hemen olsa size hakam maradaky käwr ýardamlarymy aýdyp bereýin. Hormatly adamlar, Mehriban Kowlamyň ömür ýoly men üçin bir durmuş mektebi boldy. Onu her hili çykkansa kyn hem ýagdaýdan aljaman başaryp çykmagy başarýardy. Hakam ören bir ruh bilen adamdy. Hatta Berdi Muhammedow hem urşagydenne hakam ýaňur olmir ýaşyndaky. Şonda da şol kynçylykly döwürde goşgullar bilen adamlarda bir ýeňişe ertirkem gowunlar hem annam döredipdir. Hakam köpekliň dänen ýani goşşosy ýadyňyzdadyr. Bu goşgy 1944-nji ýylda şol wagtky Kiýew etrawynyň ýagty ýol gazetinde çap edilipdir. Hormatly adamlar hem her bir maşgalanyň özüne bir mahsus däwi bolýar. Ene matamyň dolunlaryny hemmene doğunlar bu ählimiz hem jem bolup otlamak maşallah dämedi. Hakam 80 ýaş toýundan bir fursat dimen ýatmak isleýär. Şonda doğunlarym hakamyza nähili sowa desek ýerine düşürkä diýip maňa maslahat sallar. Hakam ruh bilen gownaşy adam, onsoň gowny diňe bir söz bilen soňut bilen götürüp galyndyryp boljakdy. Şoňra da birimiz goşgy bilen birimiz saat salyp ýene hem birimiz aýdyp gutly sokam has ýerine düşür diýip pikir etdim. Ählimiz hem şu pikiriň daşynda jemlendik. Onsoň her kim taýýar bolup başlady. Wagtym salymy ýok. Ene de hakam hem 80 ýaş toý ýetip geldi. Utlap başlady. Özümden kiçijigim bar. Ol hem gyýlaryň ulusy, oňa enem ady daklan soň ene ulýar. Aslında oňa çanady durdunawa ne gutlamak hem geýdegi şol jygymy etdi. Ol tolugynyp kaka başla birinciden goşgy ýazmaga ýetişmedim. Onsoň näçe ýazsamam gowunda hyýaly çeper bolana berden gaýdydy. Şonu hakam güllü de hani sen ýüregiňdäkini söz bilen aýt. Ondan onu häzir ikimiz bilen bilelikde goşgy heterlerine geçirýär diýdi. Hemmemiz hem oly gydyklanda bilen diňläp otyr hakam jigim sözlerini diňledi de on hem şol ýerde goşga ýoldy. Goşgy hemmemiz hem gowundan turdy. Häzir nämen size şol goşgyny okap bereýin. Yani Mäl Kulaganyň bir soňky goşgy heterleri boldy. Belliyat hakamyň doglan gününi başymyz jem boldy begen ýar ýürek. Atena gadyryn bilmek barada ağamdan görelli almamyz gerek. Bize Mehribanlar ata ene gerek. Ýanynda ağamyz arkada oly bizim görüp dursak gezekmi? Gezek. Aktyk çoğuluklarına gowan ýörke
yolun hem görmeyi isleýär ýörek. Bize goşa, gumry, ata ene gerek. Çysrymly bolýar durmuşyň ýoly. Ýöne ýalňysmajak bolmaklyk gerek. Atene, käýinse, fäul goýbersek, onu gatyrmaýan düzeltmek gerek. Bize maslahatçy ata ene gerek. Kakam aradaky ýaşy ýartamlar hemişe ýüregimde ýaşaýar. Ferden darat bolsa kökleri ata enedir. Daratyň saýasy da miwesi de köklerine baglar. Ferden çeşme bolsa gözbaşy ata enedir. Çeşmeýäniň durulugy arasaly hem gözbaşyna baglar. Şol meni Mehriban howlama başlap ýadan goşky getirlermi siziň bilen paýlaşmak isleýär. Mehriban howlam Meýalykly Berdimuhammedow ýagty ýadygarlygyny başlaýar. Atamyň aýlaryň sultany ol Remezanna tamam bolly durmuş ýol atamyň. Gözellik jem bolup büyük insanı şan şöhratlı geçti. Faala tam. Peki dedi hak Huda dergähine yalkınmardı gahramanlık ruhuna orunni bolmokty. Hak uçmokuna islegardı hem hayali atam. Hem yani çağırıp edilmenlige halkını başına edinni jıga ol dogo beýikdi, dogo nusolukdur pek akpali atam. Ruh ölentligi bolup ýokary ýeňip geçdi ähli kynçylyklary. Açykdy ýüregi, nurludy feri bilýär ony gözel ýyly atam. Mätäze ulaşdy kömek goluny mukaddeslik saadi ene dilini il içinde alkış bolly alany ýollary alkışdan doli atamyň. Ýaşy işler gül ömürden ýadyga beýik insan asyr saýyn adyýar. İnsan mertebesini barha artdyrýar. Görülýär mysaly atamyň. Ýurdumyzda rowaşlyk ýar bolsun. Bagussan bolsun, gülgüzar bolsun, elim jahan nursun, watan bar bolsun, arzular ýaşaýşy ýaly atam. Ne hormatly adamlar, bir toprağın her dawan ýerini mukaddes hem keramatly watany gözüň görüji hem başynyň täji saýan Kakam Meýalykly awany hatyralap berilen sadaka okulun ayet hem tewürler Allah Taalanyň berýärine kabul bolsun. Kawlamyň ýatan ýeri ýagty jaý cennet bolsun. Men Kakam Meýalykly Berdimuhammedow hem ruhuny şad etjek şu sadaka hem gatnaşanyň emmesine minnetdarlyk bildir yani. Tanrı halkasın sağlık doğruşur. Sonra hormatly prezidentimiz birden uğradı. Indi bolsa Türkmenistany prezidentiniň gol çekeni resmi näme bilen tanşadýas. Türkmenistany prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi näme alaqda Ministrler Kämeginiň başçynyň ornatary Müşrikow garaşly döwletleriň arkalaşynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin 2021-nji ýylyň 28-nji maýynda Belarus Respublikasynyň Minsk şäherine gulluk iş saparyna bolar. Hormatly prezident bilen ýurdumyň merkez şäherine paýtagyny ösürmekde bitiren işleri ören ulary. Bular barada hoşallyk maslahatlaryna aýratyn bellenildi. Hormatly prezident bilen paýtatymyň döwrewap şäheri öwrülmeginde durmuşa geçiren işleri, beýik özgertmeleri Türkmenistanyň täze taryhyna möhüm orna eýleýär. Bular barada geçirilen dawraly maslahatlarda aýratyn ýagtaly.
Watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat täze taryhy döwrüň belin dörüdüjilik ilhamynyň çeşmesidir. Paýtatymyz watanymyzyň ajaýyp şu günniň hemde nurana geljeginiň aýdyň beýanydyr. Aşgabat okuny ösýän häzirki zaman şäheriniň täsir nusgasydyr. Bu ýerde gözellik bilen amatlylyk, binägerligiň öňde gadananlary, inженер tehnika çözgütler we gadymdan gelýän milli binägerlik ýörelgeleri, şeýlede türkmen halkynyň öz boşly durmuş ýörelgeleri sağlaşýar. Türkmenistanyň at gadanan arhitektory arkada prezidentimiň Aşgabat şäherini syýasy, ykdysady we medeni taýdan ösdürmekde, oň halkary awraýyny artdyrmakda bitiren aýratyn uly hyzmatlary hemde şahsy goşandy we paýtatymyň ýaşaýjylarynyň istek arzulary göz öňünde tutulyp, Milli Geňeşiň mejlisiniň karary bilen Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň hormatly raýaty diýen adyny da kylmagy bizim her ýerimizde bu ýysanç döretdi. Şu münasibetli geçirilen hoşarlyk maslahatlaryna hormatly prezidentimizde täze üstünlükler arzuw edildi. Hormatly prezidentimiň Aşgabat City'niň guruluşyna bagdalygy bermek münasibetli geçirilen maslahatlar işen käsete wesenni. Hormatly prezidentimiň Aşgabat City'niň düýbüni tutmak dawratyna gatnaşmagy, ýurdumynyň ähli ugurlardaky ösüşini öz boşly sultnamadagy maslahatlarda bellenildi. Döwlet başlamaz Aşgabat şäherini ösdürmek boýunça işleriň mundan meýlekde dowam etdirilejekdigini hemişe noktaýar. Watanymyzyň hemde halkara parakatçylyk döredijilik ynançmak we halmatdaşlyk merkezi hökmüne iqrar edilen Aşgabatyň şöhratyny hemde kuwwatyny hasa artdyrmak Mehriban akademimyzyň değişli uğurda amala asyrýan özgertmeleriniň esasyndadyr. Hormatly prezidentiň başçylygyny ýurdumyzyň owa hoşalyk ulgamy şalt tepkiler berýär. Hememe täze sepketlere ýetdi. Ony berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gadanlayan gonurjy netijelerden hem aýdym görmek bolýar. Ulgamyň ekrançylyk pudugynyň uly üstünlükleri besenmegem gonurjydyr. Şu wagtda ýurdumyzyň Daşow vilayatynyň daýhanlarynyň gaýratly zähmetleri belenmege münasipdir. Ular şu günleri ekin meýdanlarynda gök hememe bagçy ekinleriniň yer almasynyň idegeşlerini uramaçylykly alyp barýarlar. Şu günleri ýurdumyzyň Daşow vilayatynyň ekrançylarym hormatly prezidentimiň başçylygyna owa hojalyk öýrümleriniň öňürilişiniň artdyrylmagy üçin has gaýratly zähmet çekýärler. Olar hormatly prezidentimiň tawşyryklaryna we görkezmelerine laýyklykda özümizde öňürilýän gök, bakça we meýwe öýrümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna özleriniň münasip goşantylaryny goşmagy maksat edýärler. Şu günler vilayatyň ekrançylary meýlama boýunça ekilen meýdanlardaky yer almasyna, beýleki ekinlere ara tehnikanyň talaplaryna laýyklykda dökün bermek, suw tutmak ýaly ide işlerini göwnüjay alyp barýarlar. Vilayatyň ähli etraplarynyň daýhan birleşiklerine bu işler gowşamaýan depinlerde dowam edýär. Bol hasyly ýetişdirmekde daýhançylygyň milli tejribesinden, ilmiň gadananlarynyň netijeli peýdalanýar. Bu urda hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan satyn alyp beren tehnikalary, owa hojalyk guralary ýokary öňürjilik bilen işledilýär. Ýurdumyzda adyk bolçylygyny döretmek, ýylatymyzy hut öz topragymyzda ýetişdirilen gök we bakça önümleri bilen öpçün etmek, vilayatyň baba daýhanlarynyň baş maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiň himayet gollugy netijesinde bakça, gök we meýwe önümleriniň bereketli hasylyny kemale getirmegiň ýeterlik tejribesini toplan yer eýeleriniň barha artýanyny bellemek möhüm. Dörüdülýän amatly şertlerden netijeli peýdalanýan yer eýeleri owa hojalyk ekinleriniň ähli görnüşlerinden bol hasyl kemale getirýärler. Owa adamlara aýratynam yer eýeleri üçin dörüdülýän mümkinçilikler gonurjy netijesini berýär. Owa hojalyk ekinleriniň gelin-geline bereketli hasyl ösürip ýetişdirilmegi üçin hormatly prezidentimiz ähli şertleri dörüdip berýär. Munyň şeýledigine şu günleri aňyrsyna göz ýetmeýän ekrançylyk meýdanlaryna görüp berýän yer almanyň gowunyň öterýän görnüşleri dolu şaýatlyk edýär. Vilayatda owa hojalyk ulgamyny işlen häzirki gurulşy Türkmenistan parakatçylygyň we anaşmagyň watany ýeriniň täze zähmet ýeňişlerine betlenjekdigini anam döredýär. Bu bolsa vilayatda beý garaşdyrlamyň şanly 30 ýyllygyny ajaýyp zähmet sowgatlarynyň taýýarlanyljakdygyny habar berýär. Owalar we olan ygtybarly hyzmatdaşlary bolan idare gerhanalaryň işçi ullukçylary ýurdumyzda netijeli zähmet çekmäge döredilýän şertler üçin Mehriban arkadagymyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Lewap vilayatynyň döwletli tarapyna kereket edýän Ýunus daýhan hojalygynyň ustad babanlarynyň almanyň bol hasylyny ýetişdirmekde alyp barýan işleri has hem gonurjydyr.
Yurdumyzda azyk bolşulandy öğretmek hem ilaty öz topramyzda önürlen ýokumly meýweler memçil etmek wezipetiniň baş maksat bolup durýanyny aňyr ýanyny düşünýän Lewaply bagdaýhanlary daşary ýurtlaryň ýetirilýän önümden oruntuçok önümden hut öz ýurdumyzda ýetişdirilmegi uğruna aradylan ýadyr. Günnögür vilayetde bawançylyk işlerine meşgulanyp dürli baglardan bol meýwe almakda üstünlikli zähmet çeken daýhan hojalyklaryň bir näçesi bar. Şolaryň birimi döwleti tarapyndan çäýne ýerleşen Ýunus daýhan hojalykdyr. Bu hojalykda 4 ýyldan beri 10 hektar ýerde alma hasylyny ýetişdirmekle bilen meşgulanýar. Hojalykda häzirki wagtda alma ağaçlarynyň jemi 25 000 düýbe ösürilýär. Alma baglaryny sugurmak işleri suwy tygyşytly peýdalanmakla gönükdirýän damjalaýyn usulyny amala aşyrylýar. Şeride imitlendirmek işleri sugurmak bilen birlikde ýola goýulýar. Degişli işleri ýürüt teknikadan hem enjamdan kömegine alınıp barlýar. Daýhan hojalygyň az bir işgärler tarapyndan bol hasyl almakda zerur bolany möhümligini işlen ählisi öz wagtyna ýerine ýetirilýär. Hutşoň netijesinde häzirki wagtda alma baglary dol hasyl durdy. Alma hasylyň hasyly sentýabr aýyna dol bişip ýetişýär. Daýhan hojalyk tarapyndan geçen ýyl ilkinji ýylda hasyl ýanyp 60 tonadan gorak hasyly ilaty ýetirildi. Bu ýyl bolsa baglaryň hasyly güýje ýerme bilen 100 tonadan gorak hasyl almakla gödüň tutulýar. Bu bolsa baglanlaryň şanly garaşdyrmadan 30 ýyllyk toýuny munasyp zähmet sowgady bolar. Ulubal Kandağının etegindäki düzmergen ýan ýaýladan uzak möhletleýän ýer bölegini alan Türkmenistanyň Senatçylyk we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy Hal Mehmet Aman Mehmedow hormatly prezidentimiň tagallasyny netijesinde ýeriň hakyky iýesi bolanlaryň biridir. Oň bir ýerde bitirýän işleri bolsa özüniň döwre wagtlygy bilen tapatlanýar. Her günlerde bagwanlar adaklyk önünden hatarına durýan meýweli baglaryň bitkinlik hasyny ýetişdirmekde hem de olary iýdik etmekde hasam görülýär işler bitirýärler. Meýweli baglaryň her biriniň almesasy ösdürüp ýetişdirilişine aýratyn üns bermek netijesinde umut göýgür çalny. Meýweli baglaryň durly görnüşlerini iýdigi araçenike taleplara laýyk ýola goýup, şu ýyl olardan bol hasyl almak meýleşdirilýär. Şettali, erik, alma, armut, garaly, saraly, ülje, hurma, pisse, beýýaly baglary ösdürip ýetişdirip, ekologiýa taýdan araslygy, tagamyllygy, ýokumlygy bilen tapawutlanýan meýweleriň ençeme tonusyny sarp edijileri getirmek uly maksat bolup durýar. Ulubal Kandağının etegindäki ýaýlada ýetişdirilýän bu meýweli baglaryň ählisi damjalaýyn usullasy bolýar. Baglardaky meýweler synanynda has ýokary netijeleriň gazanyljakdygyna göz ýetirýärsiň. Yurdumyzda telekeçilik ösdürmäge, halal zähmet çekip, adyk bolşulygyny döretmäge munasyp goşunt goşmaga döretip berýän giň mümkinçilikler üçin Balkanawatly telekeçi hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýar. Berkarar döwletimizden bagtyalyk döwründe hormatly prezidentimiň hususy ulgamyň orny ýoklanmak barada edýän taýlaryň netijesinde ýurdumyzdan eşeger telekeçleriň taýlasy bilen daşary ýurtlardan ýetirilýän önümler bilen bäsiş bilen ýokary hille ady önümlerini öňürmek işleri göwne jaý ýola goýulýar. Şeýle döwrübap önümden hatarına Mar şäherindäki dogonlar ýyllada harit nişanly kärhananyň önürýän hemem halkymyzyň toý saçaklaryny bedeýän durly görnüşli süýji önümlerini görkezmek bolar. Bazyr ykdysadyň çykarynyň şalt tepkilerden ösýän häzirki döwründe halkymyzyň hususy önümlenijiliň önürýän döwrübap ady önümlerini bilen islegeme barha artýar. Halkymyzyň durly görnüşli ady önümleri bilen ösen esegini kanatlandyrmak bolsa öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan eşeger telekeçileriň esasy maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiň telekeçleri ýurdumyzyň altyny gazansyr diýen parasatly sözlerini özlerini ýol ýürülgüdüne tähmet çeken Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Mar şäherindäki dogonlar ýyllada harit nişany süýji örümlerini önürýän kärhananyň işçileri içerki bazarlarymyzda önüm bolçulygyny üpçün etmek işlerine munasyp goşunt goşýarlar. Daşary ýurdun öten tehnologiýaly ady önümlerini önürýän enjamlar toplamy bilen üpçün edilen kärhanada iş orunlarynyň 60-dan gowragy döredildi. Dörediliň amatly şertler işçiliň kuwatly enjamlaryň işlerine sadyşykly ýola goýmaklary hemem ady önümleriniň önürilişiniň möçürlerini artyrmak işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ihlasy şekilýän zähmet netijesinde kärhana boýunça 45 görnüşli süýji önümlerini her aýda 10 tonadan gowragy öňürilýär. Ýeri gelende bu süýji önümleriniň daşary ýurt bazarlaryna haritlardan birjigem kemdäligini aýratyn bellemek gerek. Bagtyalyk döwrümizden döwrübap önümleri häzirki günlerde halkymyzyň uly islegine eýe bolup, içerki bazarlarymyzda munasyp orun alýar. Önümleriň belli bir bölegi bolsa daşary ýurtlara eksport edilýär. Göze gelýär oduny gaplanýan durly görnüşli, hemem durly agramdaky süýjiler haritlik derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde günlük önürilýän süýjiler altynda, merw, ak ýürek, sırdaş ýaly döwrübap atlar bilen atlanyrlýar.
Kärhanan işleri Türkmenistan parahatçylygyny öňeşmagyny watan ýylynyň her bir önümçilik günü ýokary iş netijeleri bilen jemleýär. Iş ýurtdaki taýlat bilen önürleýän ýokary hilsüji önümleri bereketli taşaklamadan bede bolmak bilen içerki badarlamada azyk bolçulugyny döredýär. İlatmydan azyk önümleriniň ösüni segdeni kanatlanmakda tutan ýere zähmet çeken bu kärhananyň işleri hususy ulgamyň önümçilik kuwatyny artdyrmakda, ýurdumyzda önüm bolçulugyny emele getirmekde alyp barýan işler üçin Mehriban arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormat adamlar, ünwalta ýurdumyň ulaytany we paýtagyň maşawatda 20-nji maýda saat 20-den 28-nji maýda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkan ulaýatyna ýetkäpän mutkawl Demirad Kunnordan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal utar. Howa gijetine 17-20 gradus günüdine 31-36 gradus kenary etraplaryna 25-30 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna adkem mutkawl Bunwatardan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal utar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl, günüdine 33-38 gradus ysy bolar. Mary ulaýatyna adkem mutkawl Demirad Kunnordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl, günüdine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap ulaýatyna adkem mutkawl Demirad Kunnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-25 gradus maýl, günüdine 35-40 gradus ysy bolar. Daşowul ulaýatyna adkem mutkawl Bunwatardan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl, günüdine 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda adkem mutkawl Bunwatardan teleskopda 7-9 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-20 gradus günüdine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu maý aýynyň 28-ine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşlaýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böreşikleriniň meşhurynyň kadadan 7 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmagy üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazaralyp, pasly urak inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzgünleri berip berjäy etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.